Türkmen medeniýeti martaýyna gurbanly berdi Muhammed Fadyna hyýyr sahabat gatnaşynyň insan perwer ýardymlary kabul edip alan Ukraina çaýlarynyň Türkmenistany bilen minnetdarlyk hatlary barada habar berýär. Ýöne Ukrainada da dowam edýän Rus çöldürüşini aglamaýar. Ýa-da Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman tenagat ministrligi, dokma tenagat de we telekeçiler birleşmesi gurbanly berdi Muhammed Fadyna hyýyr sahabat gatnaşynyň adynyň Ukraina çaýlaryna derman we saglyk goraýyş maksatly ferişteleri, haritalary hem de önümlerini beripdi. Orient elektron

Muhammed Durduliyev we Hayır Sahabat gazetasynyň müdiriýetiniň agdalary gatnaşypdyr. Ukraina elçisi duşukda den çykyşyny kömegini almagyň Ukraina şaýlarynyň durmuşyna şahatlykly waka bolanyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet hewçiligine köpçülik habar beriş serişdeleri we ýarym resmi elektron nesirler Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän uruşyna agdama Şeýlede döwlet ýol halkara arenasyna bolup bir taraplyk statusyna sargylanyp tarap tutmazlyk pozisiýasyny saýlanýarlar. Ukrainada bir ýyl töwereg wagt edýän Rus urşy şu wagt e, ne habar serişdelerini, ne resmi beýanatlarda agdaldy. Täsir ýurt mediasyny ýerlemäge mümkinçiligi bolan ýurt raýatlary uruş habarlaryny täsir ýurt media serişdeleriniň hususan Rus mediasynyň üstünlüğini kabul edip alýar. Galiwertide Türkmenistan Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda uruş sebäpli Russiýa ýadgyrylyp geçirilýän sesberişlikleri gatnaşmaýar. Russiýa 2020-nji ýylyň 24-nji fevralyna Ukraina esasyz goşuny ýerdi. Ukraina harbalary ýurdun çäk bitewligini we ýurdun tiýarlygyny üçin

Türk hakimiyetlerinin yurtta bir kanun yaşayan ve işleyen migrantlara qarşı güçlendirilen görüşü devam ediyor. Görüşün çeğinde Türk polisiyeti yaşayış cahillerine ve idare kerhanalara reitleri geçiriyor. Bu aralıkta Türkmenistanların zahmet migrasiyası üçün sayılavalyan etası uğurlarının bir olan Türkiye'den bir Türkmen rayeti deport edildi. Bu yağdaylar bari de Türk metbuğa seriştiler ve Türkmenistanlı migrantlar haber veriyerler. Nide velayet polisiyeti bölümünün geçiren reitlerinde 729 adam so soraq edildi. Şeyli de 80 ulo ve 38 kafe barlandı. Barlıqlarda tutsaq edilen 4 daşarı yurtra ayeti Nidani'nin departatsiya merkezine qoşuruldu deyilip, son dakika neşirinin 18. iyulda çap eden havarında aydil yara. Türkiye'nin esası şehirlerinin köçelerinde polisiyanın yaşaycıların resmi namasını barlama ulen bağlı yağdaylar hem yığcamlaştı. Demokrat Kocaeli Neşir'nin 19. iyulda çap eden havarında sebitte geçirilen reytlerin doğamında saklanan ve Kocaeli migra 20 ýaşly ýerlen 8 bi kanun migrantyny deport edilendigi ma'lum edilýär. Türk mediasi saklananlaryň we deport edilenläriniň haýsy ýurtlaryň raýatlarydygyny anyklaşdırmayary. Ýöne Adatlyk radiosynyň Istanbuldaky namdart çeşmesi şu habarlaryň başında bir türkmen raýatynyň Türkmenistany deport edilendigini aýtty. Deport edilen Turkmen raýaty Stambulun aw toýu birini birinini işläýärdi. Ol geçen aý Türk polisiýasy tarapynyň tutulgy edip deportasiýa Amerikany ýerleşdirilipdi. Onuň Turkiýä iýişlemäge gelenine 9 ýyl boldy we ol 3 ýyldan gowrak wagt wäri Türkýe de bir kanun ýaşaýardy we iýişleýärdi. Dip Türkmen migranty 19-nji ýylda Stambuldan gürrüň berdi. Türkmenistanyň <laughs> dawam edýän iqtisady hyzmatçylyklarynyň we giň ýaýran iýişleňň arasinda Türk-Türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy üçin saýlawalyan esası uğurlarının biri bolmonda qalyara. Türkiye geçen yıl aşşavadın haiş esasında Türkmenistanlar üçün 30 gün vizası siyahı düzgününü yatıran bolsa da bu yur tenizem Türkmen raitlar üçün özünü çekici uğur bolmonda qalyara. Şu günler Türk valitiyası daşarı yurtların şolsanda Türkmenlerin yaşayan caylarına duydansız reitleri hem geçiriyyari. Oları öylere aylanıp daşarı yurtların resmi namalarını barlayarlar. Bu reitler Türk edara kerhanalarını hem gurnalyarlar. 18-nji ýylda meniň işleýän kärhanamy iki polis işgäri duýdansyz gelip daşary ýurtda işgäleriň resmi namalaryny barlady. Meniň bilen başga 12 sana daşary ýurtly, şolany bir türkmen sany we iki gazawat sany Polisiya Polis bizin biziň ähliýimiziň işimäge ruhsatnamamyz bolanlygy sebäpli resmi namalarymyzy barlap Dip Stambuldaky tekstil kärhanalarynyň birinde işleýän türkmenistanly aýtdy. Aýry başga 3 türk kärhanasynda bir kanun, ýagny işlemäge ygtyýarnamasy bolmazdan dähmet çekýän türkmen migrantlarynyň ýene 3-si bolsa, öz işleýän ýerlerinde henid polisiýa barlyklarynyň geçirilmändigini aýtdy. Ýöne olar bu barlyklaryň özlerini juda alada goýýandygyny bellediler. Barlyklaryň germi güýçlenýeli wäri her gün işde özümi tiken üstünde oturan ýaly duýýaryn. Bu ýagdaý psihikamy juda yarama tähir edýär diýip Türkmenistanly Stambuldaky Türkmen konsulxanasynyň biometrik pasportynyň möhletini uzaldyp bermeýändigi sebäpli ne ýaşamagy, ne de işlemäge ýetýärnäme alyp bilýändigini aýtdy. Türk migrasiýa idarasynyň 13-nji iýulda çap eden sanlaryna görä 209 den gowrak Türkmenistanly kanuny esasda Türkiyede ýaşaýar. Ýöne hukuk goraýjy toparlar we Türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň bu gorkozujydan ençimi esse köpdigini we olaryň tibbi kanun yağdayda yaşayandığına aydiyarlara. Türkmenistan'da okulçuları öz mekteplerinin egin eşikleri satın almağı mecbur <laughs> etmek praktikati dovam edir. <laughs> Kavri ulayetlerde orta mektep mavaliyumları işe öz qiyda okulçularına can edip, olardan bazarlardakın ırtan xas yokori baxadan yaşıl mata satın almağı talev Mektep işgärleri tarapından hödürlenýän bir köýnöklük mata ortaça 30% gymmada düşýär. Şeýlede bolsa okuwçylar täze okuw ýylyna köýnök tikdirmek üçin bu ýaşyl matany mekteplerinden satyn almagy mejbur edilýär. Sinp maullumlary mekdeb okuwçylaryna jaň edýärler we täze okuw ýyly üçin täze mekdeb formasyna niýetlenen ýaşyl matany satyn almagy mejbur edýärler. 2 metr 20 santimetrlik mata bölü üçin 300 manat talep edilýär. Lomonow hazardlarda şolur ölçegdäki matanyň bahasy 200 manat. Dip adatlyň habarcysy Akhal welaýatında käý yagdy barada gürrüň berýär. Türkmenistanın orta mekteplerinde okayan gyzlar üçin mektep forması yaşıl köynökten ak ah, öngllükten ve milli tahyadın ibarat Havar simirlen gürleşen mollimlerin söllerini öre mektepler okuçulara satma üçin matani lomay bahadan satna alyarlar şonun üçin satuwdan girdeji pesli bolar şol buraqtyň özünde de mollimler okuçularyň arasynda matani paýlamagy mejbur bolsalar da özleriniň mundan hiç peyda peýda görmeýänligini aýdarlar Bilim resmileri mata satuğundan gelen tapaudu öz aralarında bölüş yerlere. bilimin hilini yokurlandırmak ya da oku şertlerini qoğulandırmak. Şulsanda mektep binalarını abatlamak barada alada hem etme yerlere. Olurun aladası okuçların en atalarında nedip pul yunamaktarı. Dip Ahal vilayetinin mekteplerinin birini deyişleyen mekteplerinin birini deyişleyen mekteplerinin birini deyişleyen mekteplerinin Azatlık radyo təxil vəlayətinin bilimə daralarının vəkürlərinin resmi qorunuşta təsvir alıp bilmədi. Mekteplerin okuwçy gyzlara köyne üçin mata satmak tejribeti bir näçe ýyl beri dowam edip gelýär. Käbir mekteplerde täze üçin mata okuw ýylynyň ahyrynda satylýar. Orta mekteplerde bu ýokary okuw oku zaýlarynda ýöriýte egin eşi kökmany Studentler bir meňdeş eşikleri geýmäge we olary göni okuw zaýlarynda şol edaralar tarapyndan kesgitlenen bahalardan satyn almagy mejbur bolýarlar. Ýurdun okuwçylaryndan her gün geýmeli eşiklerden başga-da bayramçylyk libaslary, dürli medeni ve sport çareleri için geyimleri hem dürlü encamları satın almak talep edilir. Bu aralıkta dürlü tutumlar ve talaplary ýyl sayin agyrlaşýan sosial we ykdysady şertlerde kynlyk bilen güzeran näile magaty inançyň köp maşgalanyň ýagdaýyny hatam agyrlaşdyrýar. Köp maşgalalar çağylaryny mektebe taýýarlap hem bilmeýärler. Soňky ýyllarda ýurtda öň ulanylan zatlaryň bazarlarynyň meşhurlygy artdy. Mundan başga-da käbirleri mektep eşiklerini satyn almak üçin gardawatýarlar. dilekçilik edýän çağlaryň sany hem köpeler. Olaryň käbiri şeýlelik bilen okuw ýetwaplaryny satyn alma üçin hem serişde ýygnaýarlar. Ýurdun häkimetleri problemlaryň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler.